Türkmenistan COVID-19 keseliniň ýurt içinde ýokdugyny aýdýan hem bolsa bu kesele we onuň netijelerini garşy göreş barada halkara jemgyýetçiligi bilen pikir alşýar. Halkara uramalary Türkmenistana koronawirusa garşy göreş usullaryny öwredýär. COVID-19 keseline garşy çäreler 20-nji maýda Daşary işler ministri Reşet Meredowyň, Kanadanyň Daşary işler ministri François Philippe Champagne we Italiýanyň Daşary işler ministriniň ornbatary Manlio De Stefano bilen geçiren gepleşiklerinde maslahat edilipdir. Bu barada Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň web saytynda habar berilýär. Türkmenistanyň we Kanadanyň resmiýetleriniň söhbetdeşliginde COVID-19 pandemiýasy bilen bagly ýagdaý onuň ykdysady we sosial täsirleri gozalyp sadlaşykly hereketleri etmäge taýýarlyk bildirilipdir. COVID-19 bilen bagly häzirki ýagdaý Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň we Italiýanyň Daşary işler ministriniň ornbatary Manlio De Stefano'nyň arasynda geçirilen video konferensiýasynda hem gozalypdyr. Şu gün Aşgabatda Türkmenistanyň we Birleşen Milletler Guramasynyň 15-nji aprelde döredilen bilelikdäki işçi toporunyň COVID-19 keseliniň ykdysady täsirleri boýunça duşuklary geçirilip, Türkmenistanyň koronavirus infeksiýasynyň ýurdun sosial ykdysady ýagdaýyna täsirlerinden saplanmagy ýardym berip biljek gysga möhletlen çäreler planyna teklipler maslahat edilipdir. Bu arada ýarym resmi Orient neşri habar berýär. Maglumaty görä 15-nji ýyla çenli taýýarlanmagy göz öňünde tutulan bilelikdäki planyň ilady üçin saglygy saklaýyş hyzmatlarynyň hilini we el ýeterliligini gowlandyrmak, ilatyň sosial goragyny üçin etmek, iş orunlary we telekeçiligi goldamak ýaly çäreleri öz içine almagyna garaşylýar. Mundan öň Türkmenistan COVID-19 pandemiýasynyň netijesinde agyr krizisi başdan geçirýän dünýä ykdysadyýetyny dikeltmekde öz tejribesini paýlaşmagy isleg bildiripdi. Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň howandarlygynda dünýä ykdysadyýetyny dikeltmek üçin öz tejribesini paýlaşmaga taýýardy. Prezident Gurbanguly Berdimuhamedow 22-nji aprelde Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres bilen dünýädäki COVID-19 pandemiýasy barada geçiren telefon söhbetdeşliginde aýdypdy. Bu arada Türkmenistanyň döwlet habarlar gullugy habar beripdi. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda COVID-19 keseliniň ýokdugyny aýdýarlar. Şeýle-de onuň ýurda ýaýramagyna garşy görüş üçin ähli taraplaryň taýýarlygyny ýokary derejede görülenligini belliýärler. Döwlet habar beriş serişdeleri global pandemiýa we onuň dünýä ýetirýän täsirleri barada habar bermeýärler. Ýurdun içinde amalaşylan çäreler barada hem maglumat bermeýärler. Türkmenistanyň ilatyna COVID-19 agzamak gadagan edilýär. Türkmen häkimetleri koronawirusa degişli gadagançylyklarynyň sebäplerini resmi taýdan düşündirmeýärler. Türkmenistan bütün dünýä saglyk guramasynyň pandemiýanyň dowamında beren sosial distansiýany saklamak we infeksiýadan gorunmak üçin maska takynmak ýaly esasy rekomendasiýalaryny berja etmeýär.